Dasar yurtda yaşayan Türkmen aktivistinin gyzy Sadakat Nurimbetowa 15-nji iýulda Aşgabatyň aeroportunda Stambul ugru boýunça uçaryň bortuna mündürilmedi. Bu barada adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki gaznasy 18-nji iýulda habar berdi. Maglumatda onuň 5-nji iýunda pasportynyň möhletini uzatmak üçin Türkiýeden Türkmenistana barandygy, 10-njy iýulda hem ony eline alyp Stambuly bilet satyn alandygy bellenilýär. Hukuk topary Türkiýanyň ýokary kuwjaýynda okuyan 24 ýaşly Nurimbetowanyň Türkiýede resmi ýagdaýda galmaga yktyýar berýän ruhsatynyň hem bardygyny nyktaýar. Maglumata görä aeroportda migrasiýa işgärleri Nurimbetowa onuň ýurtdan çykmagyna gadagançylyk girdilendigini ma'lum edipdirler we sebäbi sorulanda munyň ýokardan gelen buyrukdygyny aýdypdyrlar. Nurimbetowa dasar ýurtda ýaşaýan türkmen aktivisti Hamida Babajanowyň gyzydyr. Ol geçen ýyl türkmen häkimetleriniň özünden ar almak üçin ejesiniň haç ziýaratyna ýoluny böwütländigini ynanýandygyny aýdypdy. Soňra hukuk goraýjylar goşulandan soň halkara guramalaryna arz eden 73 ýaşly inäniň ýurtdan çykmagyna ruhsat berilendigi ma'lum boldy. Türkmenistanda raýatlaryň ýurtdan çykmak we ýzyna dolanyp gelmek hukuklarynyň kanun esasynda doly kipillendirilendигine garamazdan olaryň ýolundan alınıp galynmagy we hiç bir düşündürüş berilmezligi, resmi ýagdaýda tasdikladyp bolmaýan gara tanawlar sebäpli adaty bir ýagdaýa öwrüldi.